Salam mehriban dogunlar. Giýçäşi ýedi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Türkmen Hereket atly birleşen türkmen oppozisiýa güýçleriniň ýa-da başgaça aýdylanyna Halk Frontunyň informasiýon görüşindäki Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýrymyna tomaşa edýäňiz. Mehriban dogunlar, bilişiňiz ýaly bugünkü temamyzy, bugünkü gepleşigimiz bilen baglanyşykly öň bildirişi edipdik size. Bu bize gelip bolşan maglumat Türkmenistanyňky guramaçylykly jenaýat edýän prokurorlaryň, güýç guruluklarynyň işgärleri bular bilen baglanyşykly maglumat, bulary tasdiklatmak, bulan üstünde işlemek gaty kyn. Sebäbi özüňiz gowy bilýäňiz Türkmenistandan bulary ýaly gaty ynjyk maglumatlary almak, alandan soň ony birnäçe ýerden tasdiklatmak, bulan hemmesi gaty köp wagt alýar. Gaty köp hem ýadadýar adamy. Şoň üçin biz elbetde bir derňe guramasy däl ýa-da biziň özümiz bir kaza däl, zat däl, emin agza däl. Şoň üçin şu günkü Türkmenistanyň içinden bize gelip bolşan şol prokurorlar bilen baglanyşykly maglumatlary biz siziň dikkatyňyza edil bolşýaly diýip ödürleýäs. Bärde aýdylýan zatlar ady agdalýan prokurorlaryň, Türkmenistandaky güýç guruluklaryň işgärleriniň guramaçylykly jenaýat edýäni barada şolaryň şahsy maglumatlary bar, telefon nomerleri bar. Ondan naşaryn pasport nomerleri, zatlary, şoňa meňdeş zatlar bar. Inni hemişeki bolşýaly şeýle diýip bilerler. Diýänem köp. Horjun agzyny boğup bolmaz, iyil agzyny ýygyp bolmaz diýär. Şoň üçin biziň aramyzdan şular ýaly ay olay diýen zadyň ýalan, olar ýalan momay. Arasyna etmen şuny kanalda görkezdiň, berdiň, eýle beýle. Men aýdyşym ýaly, ýene bir gaýtalýan. Biz kriminal edara däl. Biz barlyk edarasy däl. Biz kazyýet däl. Biz diňe araçy halkdan gelýän maglumatlary dünýä köpçüligine ýetirýän bir informasiýa, maglumat kanaly. Şoň üçin Türkmenistanyny eden edip, diktatorlyga hyzmat edip, baýap, keyip edip, hedil etip beren kazalan kemçiligini görmän, ýa hukuk goraýjy işgärlerin kemçiligini, şolaryň jenaýatlaryny görmän, bizden kemçilik gözlejek bolmak. İlki bilen şolaryň kemçiligini görüň, şoňa çäre görüň, şoňa bir nähileliňizi bildirin. Eliňizden mal mülküňizi alýarlar, ne hak gere. Eliňizden aýalyňyza, maşgalaňyza, çagalaňyza alýarlar. Etmedik günäňizi size ýonkaýarlar. Nire açendi, haçan açendi, muňa çydamaly. Muňa kim dur diýmeli? Başga ýurtdakylar gelip dur diýmelimi? Watandaşyň özü öz hakyny talep edip başlasa bolanokmy? Indi mehriban doganlar, şu günkü biziň gün ýaýlymyzyň temasy Türkmenistanyň prokurorlarynyň guramaçylykly jenaýatlary. Muň bilen baglanyşykly Türkmenistanyň içinden bize gelip bolşan maglumatlar bar. Türkmenistanyň prokurorlarynyň guramaçylykly jenaýatlary hakda halkdan gelen maglumatlary dikkatyňize ýetirmeden oňa size
Umuman Türkmenistanyňky şu Türkmenistanyň baş prokuraturasyna bolup geçen ýagdaýlar. Şol bir gaýtalanyp duran bir teatr bar Türkmenistanyň baş prokuraturasynda. Şol oyun teatr bilen baglanyşykly size tarihten birazjyk käbir maglumatlary ýatlatyp geçek bolýan. Bilinýäli Türkmenistanyň ýa Içeri işler ministrligi ýa-da baş prokurorlary, prokuraturaň işgärleri ýa adalat ministrliginiň işgärleri, umuman hukuk goraýjylar diýip alaýalyňda şolary. Hukuk goraýjylaryň baş tutanlary, ministrler, ministrleriň ornmatarlary, şolar ýaly ýokary wezipedäkler aram-aram Türkmenistanyň hökümet kontrolundaky kanalyna, telewideniyesinde görkezilýär. Hamala prezident şolara çäre görýär. Halkyň öňünde ýygnak geçiren bolan bolup, olara berkän çeren bolan bolup, ýa olary şotaýdan kowan bolan bolup, soňam köpsi ýitirmedilýär. Ýene şol zatlar gaýtalandy. Şunça onlarça ýyldan bäri şol bir senariýa, şol bir oyun, şol bir teatr gaýtalandy Türkmenistanda. Şol baş prokuroru kreslasına şol wezipe oturjak adam özüniň başyna näme geljek gowulýar. Şo güç gulluklyň ministrliklerine saýlanan adamlar öz başyna näme geljegini bilýär. Şunu bilibem näme üçin şu düzgün, şu teatr, şu oyun, şu gyrlyşyk dowam edýär. Bizim buna gyrlyşyk diýär. Gyrlyşykdan başga zat dälmeň ady. Niýadyňyza düşen bolsa Niýazowyň ady belli bir prokuroru bardy. Zenan özüm Gurbanlygy Atajanowa. Bu Gurbanlygy Atajanowyny ýatdan çykardykmy? Ýa siz ýadyňyzdan çykardyňmy? Mehriban doganlar, ýyleşler, tomaşaçylar. Gurbanlygy Atajanowa döwründäki döwletiň, hökümetiň alyp baran guramaçylykly jenaýatlarynyň ejir çekmedik. Şoňa peda bermedik. Gaty asan adam madyr Türkmenistanda. Maşgala bardyr. Gurbanlygy Atajanowa döwründen. Ondan soňkular şeýle. Indi diktatorlyga bir tarapdan bu prokurorlar, güýç gullukları, sülçüler bularam halkdan köýüni arawaýaly. Bularam diktatordan ýyda galyp barýan bir tarap ýok bulan. Hawa bulan köýüni arawamy türkmen halkyndan. Näme üçin Türkmenistanyna ýokary wezipeli ministrler, baş prokurorlar we şoňa meňdeşler telewideniyede görkezilip ýa-da görkezilmän basylmagy, ýitirmedilmegi, olar bilen baglanşykly hiç ýyly bir jykmejik maglumat berilmezligi işine goýberen kemçiligine kemçilik goýberdir. Wezipeden boşadýan näme üçin boşadýan? Sen bulary ýalaky açaçan hereket edýän bolsaň, sen bulary ýalaky açaçanyny gowurýan bolsaň, näme üçin onda sen telewideniyede bulary halkyň öňünde tutuş dünýäň öňünde, indi dünýä tarapy bilen o kanallara bolýar. Şo seri tomaşaçylaryň öňünde bulary ýaly edip ministrler, zatlar kow bulary jezalandyrýan bolsaň, düşünür-de sebäbini. Korrupsiýada aýyplandy diýe. Ina şu oturan maşy wagtky. Ina şu. Serdar Mälikguliew ilki ady geňalrya işden atyn. Ina şu oturan adam ekranyň grafyna iýul aýynyň başyna Türkmenistanyň baş prokuroru wezipesine saýlandy. Şol adam. Oňa adam ýalňyşmaýan bolsam häzir şol Serdar Mälikguliew bolmaly. Hawa.
Inni bu Serdar Mälikgulüýewden öňkülerden, ogulkulardan Halif Amanmurat Recep Muradowicz diýilýän baş prokuror, generalny prokurorum diýip bilersiňiz, Türkmenistanyň baş prokurory korrupsiýadan aýyplanyp wezipesinden boşadyldy. O ýitirmedildi. Inni bu baş prokuror ýa-da içeri işler ministri bardy. Bir täzeň şoň familiýadan bardy. İçeri işler ministri. Telewizionyda da kokka berýär, ýüzüni sallap çykyp gitdi. Bir topar ýitirim bolan ministrler zatlar bar, güýç çuwullygynyň ministrleri. Käme hal mehemeňem ministrler ýa-da ýokary wezipeli ýol başçylary şular ýaly ýagdaýa düşýär. Ýitirmedilýär. Indi bolýar. Bu ministr kimiň ministri? Bu baş prokuror kimiň baş prokuror? Başka planetanyň? Ya Türkmenistanyň bir ýerde bilinmeýän bir koloniýasy, bakna ýurdy, ýeri zady bada bolar şo taýda diýemi bu zat. Siziň hemmäňiz Niýazow, Haramda Berdimuhammedow, Ganhor, Serdar Süplük, Serdar Çüýrük. Bular hemmesi bileleşip edýärler. Şu Türkmenistanda ýörep duran korrupsiýa konstitusiýasyndan bular hemmesi bileje girdeje galanýar. Şondan bular hemmesi bile baýaýarlar. Serdar we Haram tohum bir ýerden başga ýere giden wagty nähili şolara hizmet hormat edilýän bolsa, nähili şolara kip çekdirilýän bolsa, şolar ýallara da şolardan az kip çekdirilen o. Şolardan prezidentden, Haram tohumdan az şolara pes hyzmat edilen o. Balan vilayetlarda, başka şäherlerde garşy alynşy. Bulara hizmet hormat edilşi. Bulara aýal maskala tapylyp berilşi. Bulara neşe we şoňa meňdeş zatlar tapylyp berilşi. Hemme zady bilinýär. Şolaň çaýyny uýup berýän adamlar bar. Aragyny uýup berýän adamlar. Şaşlygyny, etini, çiğişini, kebabyny bişirip berýän adamlar bar. Hemme zatdan maglumat bar. Olaram çykar wagty gelende feketliğin nesip bolsa hemmesi bilen, gören, eşitenni, şayat olan zatlaryny gurrun berip başlar. Inni Türkmenistanyň prezidentleri bulary aýyrýa, ýitirmedýär, ýok edýär, näme üçin ýitirmedýär? Sebebi özü bilen bile edilen cinayetlaň, urulan, paralan, pullun, peşkeşlen üstü açılmasın. Şayat galmasın, şayat bolmasın bizim cinayetlarımıza deyip inaşolar ýalaky ministrler, öňkü ýol başçylar ýok edilýär. Şoň ýok edilýäniň sebebi şol. Olary basýan bolsaň, olary kanunyň öňünde jogapkärçilige çekýän bolsaň, seňem şo taýda roluň bar. Şol adamyň geljekde şolar ýalaky jinayet etjegini, hıyanat, wezipesine hıyanatly ulanjakdygyny bilmän şonu şol wezipe saýlaýan bolsaň, birinji nomatda ondan öň prezident we şoň togruňdakylar günäkär. Şoň üçin ýitirmedilýän bolsa 50-50 şonu saýlanlara ýitirmedilmeli. Diňoň özde baş prokurorlar, ministrler we umumyň ýokary wezipedekiler hiç gaçan öz başyna hereket etip bilen ok. Türkmenistanyň Sowet döwründen dowam etip gelýän korrupsiýa sistemasy bar. Iň berketi bir mektepde şo taýda mektebe arasalayan, ýuýan, süpürýän, tämizlikçi, arasaçylygyna seredýän boljak bolsaňam lokkolap şoňa para pul bermeli. Şo wezipe girjek bolsaň. Inni öňler 2000-2500 dollar töweregdi şoň nemesi, bahasy. Inni siz pikir etip görüň.
Bir haýtam bolsa bir etrap sülçüsiniň bir etraba sülçü boljak bolsaň, etraba häkim boljak bolsaň ýa-da häkimliklerdäki bölümlere müdir boljak bolsaň näçe bermeli? Pikir etip görüň, näçe bermeli? Ol ummasy beren puluňy soňandan nädip gazanmaly? Elbetde ogurlyk edip, jümrülük edip, ýurdy halky talap gazanmaly. Türkmenistanyňky konstitusiýa şu. Şoň üçin ol hiç wagt işe yaramayan, hiç wagt ýöremeýän, hiç wagt seredilmeýän ol kagaz ýüzündäki konstitusiýany görkezden bolup, aýyn ha Türkmenistanyň konstitusiýasynda şu ýazýar, bu ýazýar, ýazanda näme? Hawa, ýazýar. Ýazanda näme? Hawa, piliň ulanyna ýatyrmy? 30 ýyl boldy. Hawa, şol ýazylandan hiç bir durmuşa geçirilenok. Hiç kimem näme üçin şolar durmuşa geçirilenok diýip soranok. Şo zatlary. Hawa, onuň sen konstitusiýany öwrediňde näme? Özüň konstitusiýany ýat tutanda näme? Ýatdan bileňde näme? Näme peýdasy bar? Hiç ýyl peýda. Inni halkdan gelen maglumata geçýär mekrowanda onlar. Bu maglumatlar %100 dogry diýip bilmeýäs. Ýöne şu maglumatyň bir ýerine bir ýalňyş baý bolsa, şo ýalňyşy düzeltmek isleýän raýatlarymyz, watandaşlarymyz edil şu maglumatlary bize berenden biziň redaksiýamyza ýüz tutuşýaly. Ýüz tutup ina aşakdan geçip duran hatlaryň arasynda biziň aragatnaşyk maglumatlarymyz bar. Sosial mediadaky aragatnaşyk maglumatlarymyz, e-mail adresimiz, şolaryň hemmesi biziň bilen aragatnaşyk geçmek we biziň bilen aragatnaşykda bolmak üçin maglumatlar. Hemme kişi şolaryň bilen habarlaşyp, material iýerip, pikir alşyp dur. Sizem anhaklyk bilen, arkaýynlyk bilen habar alyşyp bilersiňiz şolaryň bilen. Eger şu aýdyljak zatlara garşy kimiň näýeliligi baý bolsa, kimiň garşy bir pikiri baý bolsa, düzeldilmeli, etmeli ýeri baý bolsa, ýazsyn, biziň bilen habarlaşsyn. Biziň wezipemiz halkyň derdine derman bolmak. Bizden haýyş etdiler, şoň üçin biz halkdan gelen maglumatlary dünýä köpçüligine ýetirýäs. Inni bugünkü biziň guramaçylykly jenaýatlary gurnaýan, alyp barýan prokurorlaryň arasynda bir baş kahraman bar. Anna Glyjew, Döwran Täçmuradow diýilen bir prokuror bar. Bu prokurory hiç kim hiç zat diýip bilenok. Bu prokuror edenini edip ýör. Baş prokuror wezipesinden aýrylyp bilýär, ýitirme edilip bilýär. Häki şo adyny agzak geçen ogulky baş prokurorlardan Halif Amanmurat Recep Muradowicz ýaly baş prokurorlar ýitirme edilip bilinýär. Ýöne bu Döwran Anna Glyjew Täçmuradow diýilýäne hiç kim hiç zat edip bilenok. Bütün jenaýatlary Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralaryna bolýan bütün jenaýatlary para alyp gizläp saklayan guramaçylykly jenaýat toporunyň başynda şu Anna Glyjew Döwran Täçmuradow diýilen prokuroryň duranlygy öňe sürilýär. Şeýle bir garaýyş bar. Inni şol guramaçylykly jenaýat toporunyňky Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralaryna bolup geçen jenaýatlar para alyp gizläp saklayan toporuň agzalary kimler? Şolary ýeken halka ýetirmäge synanşyp bize iýerilen maglumatlar şular.
Birinji, Büdümöýün etrap polisiýasynda jinayet bölüminiň başlygy. 2018-nji ýyly. Mämedgelliýew Perhat Mämedgelliýewич. Telefon nomary 99 36 57 00 409. 99 36 57 00 409. Ýene 3 tane nomary bar. 99 36 15 82 264. 99 36 15 82 264. 99 36 366 18 81. 99 36 366 18 81. Iň soňky nomary 99 36 153 1077. 99 36 15 310 77. Büdümöýün etrap polisiýasynda işleýän jinayet bölüminiň başlygy Mämedgelliýew Perhat Mämedgelliýewich. Pasport nomary IAK 58 62 15. IAK 58 62 15. Ahal welaýatynyň Ruhabat etrap häkimligine ýadyda duran diýýärler. 25.01.2013-den bäri. Ol şu wagt ýanky Mämedgelliýew Perhat Mämedgelliýewich Aşgabat şäher polisiýa müdürligi jinayet bölüminiň işgäri. Ikinji, Büdümöýün etrap polisiýasynda jinayet bölüminiň işgäri. Nurgulyjew Mülkaman Oraz Durduýewich. Telefon nomary 99 36 509 06 09. 99 36 509 06 09. Pasport nomary IAK 40 94 23. IAK 40 94 23. Bulam Ruhabat etrap häkimligine 31-12-2008-nji ýylda hasapda duran. Ýani ýaşaýan ýeri haýsy hasapda duran mantyna. Inni bu toparyň agdalaryndan 3-nji adama gelýär. Büdümöýün etrap polisiýasynda ekspertiza bölüminiň işgäri akbaratdy. Bu akbaratyň ady, familiýasy, zady, eýlesi, beýlesi anyklanyp bilinmedi. Anyklap bilmediler. Şu maglumat berýän anyklan diýdik. Gorkdular, çekindiler. Inni şu taýda bir geň zat bar. Şol ýanky Anygylyjew döwran Täşmiradow diýilýän şu Türkmenistanyň hukuk goraýan edaralaryna bolup geçen jinayatlary para alyp gizläp saklayan toparyň başyndaky we hiç kimiň toguny tok gelip bilmeýän adamyň adyny bize döwran edip berdiler. Biz aýtdyk bolýa. Ni muň bir ady, familiýasy, zady ýokmy? Öň nirde işledi, soň nirde işledi, häzir nirde işledi, zat demedýär. Hiç il maglumat alyp bolan. Hiç il gorkýarlar, hemmeti gorkýarlar. Iň soňunda edip maglumat alyp şu döwran diýilen adamyň Anygylyjew döwran Täşmiradowdyny biziň özümiz anykladyk. Bu Akmurady ýanky Büdümöýün etrap polisiýasynyň ekspertiza bölüminiň işgäri Akmurat diýilýäni dogrusyny aýtsam anyklamaga wagt bolmady. Sebäbi bilendiňiz bilýäňiz Berlinde ýygnaklamyz maslahatlarymyz boldy. Ondan soň daşary ýurtda bir hepde ýaly biziň maslahatlarymyz boldy. Syýasy maslahatlarymyz. Şoň üçin ellegmedi dogrusyny aýtsam. O taýda telefonlaşyp daýdy, pawarlaşyp öýdiderli habar alyp daýdyp durgam bolmady. Indi 4-nji ýerde Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň Büdümöýün etrap polisiýa bölümine sülçü bolup işleýän
H.B. Çağrıyarow diýilen biri bar. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň Büzmeýin etrap polisiýa bölüminiň tülçüsü H.B. Çağrıyarow. 5-nji Türkmenistanyň İçeri işler ministrligine ministriň ornmasary A. Hojotow. A. Hojotow ministriň ornmasary. 7. Ýene bir ministriň ornmasary bar. A. Garajaýew. Garajaýew A. 8-nji ýerde Türkmenistanyň Aşgabat şäher prokuraturasynyň baş derňöw müdürliginiň müdiri, Ýustissiýanyň kiçi geňeşçisi M.A. Çaryf. Türkmenistanyň Aşgabat şäher prokuraturasynyň baş derňöw müdürliginiň müdiri, Ýustissiýanyň kiçi geňeşçisi M.A. Çaryf. 8-nji Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrapynyň prokurory, Ýustissiýanyň kiçi geňeşçisi Oraz Golbaýew. Oraz Golbaýew. Golbaýewmi? Kan go okulanok. 9. Türkmenistanyň Aşgabat şäher prokuraturasynyň prokuroryň ornmasary Annagylyjew Döwran Täsmiradowyç. Ýa-ni şol kimdigi anyklanyp bilinmedi diýilýän Döwran inhaşy şu guramaçylykly jenayat toparynyň başyndaky diýilýän adam hiç kim şuň toguny tokdyp bilenok diýenleri inhaşy Döwran şu. Döwran şu wagt Balkan welayat prokurorynyň ornmasary bolup işleýär. Döwran diýeni şu Döwran diýilen uly meçberde para alyp 2018-nji ýyldan bäri ýokarda agdalan işgärlere yani 8 sany resmi agdaly ýokarda. Döwran şular bilen bile 2018-nji ýyldan bäri ýokarda agdalan işgärlere öz ýenini etdirip, ýagny ýokardaky işgärler bilen dillüwüşikli hereket edip guramaçylykly jenayat toparyny ýöretip gelýär. Bu bolýan zatlar Türkmenistanyň hukuk goraýan edaralary Döwranyň edýän işlerini şoň guramaçylykly alyp barýan jenayatçylykly işlerini bilýärdi. Ýöne hiç hili çäre görüp bilenoklar. Inne maşgalalary ýylyň kesekiň maşgalasyny öz haram keypi ýa-da para almak üçin adamlaryň elinden ýa-da bikanun ýollan mal mülk edinmek üçin raýatlara ne hak güne ýönkemek, günäliğini pul bilen günäsiz ýalydyp görkezmek, jenayatlaryň we bikanun işleriň üstüni pul bilen yapmak, pul bilen wezipe eýelemek ýaly sanap aňyrtyna çykyp bolmajak guramaçylykly jenayatlary şular gata aňtat şol 2018-nji ýyldan bäri durmuşa geçirip gelýänligi öňe sürilýär. Muňa da hiç kim Türkmenistanda diýä çäre görüp bilenok, toguny tokdyp bilenok şolara diýär. Ne olaň adyny täzeden sanap oturmaga gerek ýok. Isleýänler video ýazgydan soň gaýta dinläp ýa-da durdup dinläp öwrenip bilerler. Hawa biz indi bu maglumatlary näme üçin halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirýäs. Goloýdo Serdar Çüýrük hawa bir ay soň Aşgabatyň prokurory bellendi. Bir ay prokurorsuz, baş prokurorsuz galy, soň Aşgabatyň baş prokurory bellendi diýilýär. Türkmenistanyň Hronikasynda bir habar bar, şo habary size okap beren.
30 iyulda geçen Hukuk Geňeşiniň mejlisinde Prezident Serdar Berdimuhammedow Ýustissiýanyň geňeşçisi Öwes Mämmed Şyh Mämmedowy bagtýarlyk etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyp Aşgabatyň prokurory belledi. Bu barada Türkmen Döwlet Tawarlar Gullugy maglumat berýär. Aşgabatyň prokurorunyň kürsüsi 5-nji iýuldan bäri boşdy. Şonda prezident paýtagtyň prokurory, Ýustissiýanyň kişi geňeşçisi Serdar Mälikgulyýowy wezipesinden boşadyp, onu ýurduň baş prokurory edip belläpdi diýe. Ine şol. Ýurduň öňkü baş prokurory Batyr Attaýew 4-nji iýundan bäri söwda boýunça vice-premier kürsüsini eýeleýär. Ine tüýs ýerine barpdyr. Mundan başga da 1-nji sınıf jurist Serdar Pygamov Aşgabat prokurorunyň orunmatary. 2-nji sınıf jurist Muhammed Murat Anneverdiýew Mara welaýatynyň ýoluty etrawynyň prokurory edip bellendi. Gulluk möhletleriniň tamamlananyny üçin Aşgabat prokurorunyň orunmatary Batyr Anna Muhammedow, Daşowuz welaýatynyň Aktepe etrawynyň prokurory Döwran Bekmuradow, Mara welaýatynyň Sergedabad etrawynyň prokurory Serdar Haýtbaýew, Mara welaýatynyň Ýolutyn etrawynyň prokurory Döwran Mätjanow daglaram wezipelerinden boşadylypdy diýe. Inni biz bu maglumatlary siziň dikkatiňize näme üçin ýetirýäs mähkemende onular? Türkmenistan döwletiniň talanmagy, Türkmen halkynyň geljeginiň ýok edilmegi diňe Berdimuhammedowlaryň haram çüýrük tohumynyň gatnaşmagyna, şolaň edenetdiligine bolýan ýagdaýda. Muňa bütün döwlet resmiýetleri gatnaşýar. Bütün döwlet resmiýetleri gatnaşýar. Inni Türkmenistanyna ganhor serdaryň jinayatlarynyň, o kakasy garamdagyň jinayatlarynyň, geljekde etmek isleýän bolan jinayatlarynyň bilinmezligi üçin, şolardan üns sowmak üçin, ünsüň halkyň ünsüniň şolardan sowulmagy üçin, ýa-da bir halkyň içinde nähili bir hakyky guramaçylykly aktivist hereketi bar. Kim hakyky aktivist, kim hakyky oppozisiýa işini alyp baryp bilýär, nähili diýe, şu zatlary anyklap, bilip, şundan habardar bolup, şoňa görä öz jinayatlaryny dowam etdirmek üçin bular şu daşary ýurtlardaky aktivistleri, oýnatgulary oýnaýarlar. Bu oýnatgularym özüni bütün dünýä maskara edýär. Bir videoda çykyş edip otur, birinji sözlemi, ikinji sözlemini yalanlaýar, üçüncü sözlemi, ikinji sözlemini yalanlaýar. Özüni yalanlap otur. Inha şolar ýalaky uğruny ýitiren watandaşlary hamala Türkmenistanyň aktivistleri, Türkmenistanyň hak hukuk arayan, gözleyen watandaşlary alıp görkezek bolýarlar. Bulan üstünden daşary ýurtlarda pul gazanýanlar amma, pul uraýanlar amma biderek provokasiýalar, biderek yalan habarlar. Hiç kime peýdasy ýok. Kime peýdasy bar? Diktatorlyga peýdasy bar. Şu jinayatçylykly düzgünü dowam etdirýän haram tohumyň olan gullukçylarynyň, prokurorlarynyň, ministrleriniň, döwlet resmiýetleriniň, döwlet işgärleriniň parakorluklarynyň dowam etmegine peýdasy bar. Başga hiç zada peýdasy ýok. Şoň üçin daşary ýurtlardaky oýnatgular bulara gaty hyzmat berýärler, goşýarlar. Inni çorba açkarlyk komentariýa bar bolsa, komentariýalary dikkatiňize ýetirjek. Soňam ýuwaş jemlejek mähkemende olanlar. Risk, salamu aleykum döwlet ağa diye. Salam risk.
o ýagdaýyň sana häzirden sepini berip goýaýyn risk ýadymda ka. Sen studiýaga gelip otur, sen bilen hemede soň gürleşeli. Garakçy jedel çe bolmalyka diýen garakçy. Garakçy diýen bir watandaşymyz salam Baýhan ağa diýär, salam saňa bol. Diokles ýalňyşmaýan bolsam biziň baş alyp barjylarymyzdan suud edeliň onu olaryň hemmesini olaryň hemmesini halkyň öňünde şo orta asyrlardaky ýaly meýdanja çykaryp şo taýda şaýatlarym gürledip halkyň berjek karary bilen halkyň öňünde meýdançaň orram ortasynda olary halkyň suuduna çekmeli. Dogry aýdýan Arslan Muradow. Men şeýle çak edýän Arslan bolmagy mümkin diýip. Ine şolara ýaly köp sanly maglumatlar bize gelip gowşýar Mehriban doganlar. Köpüsini biz häzirlikçe üstünde işleýän maglumatlarymyz bar. Şo maglumatlarym bir taba getirmezden soň, kepşirlemizden soň netip bolsa siziň dikkatyňize ýetirer. Onu başga da tesir ýok, başga da hiç ýeli iştat ýok. Şoň üçin gysgaça deýnýdim, ýeňilje deýnýdim şuňky efiri. Şuňky efirimiz şundan ibaret diýjekdim. Merv diýen tomaşaçymyz не факт, что он родственник его. Bu diýe şol Berdimuhammedowyň togumyndan oňa şoň garnaşdygynyň diýe bir subutnamasy dälýärdi. Hökmanyň garnaşy bolmaly diýen zat ýok, onuň garnaşy bolmanam eden edip ýören şu diktatorlygyň döreden bir kanunçylygyndan edenetdiliginden ansat jinayet edip bolýan atmosferasyndan peýdalanýan gaty köp adamma. Ýurdun içinde de bar, daşynda da bar. Şoň üçin Merv taja bol, ömrüň uzak bolsun. Sen hem ýagnyň garaýşyň dogry. Risk sen o studiýa gel, baglan. Men efir ýapjak. Efir ýapsam sen baglanyp bilmersiň. Şoň üçin Mehriban oğullar şu tema bilen baglanşykly. Türkmenistanda hukuk goraýjy işgärleň siziň tanış bilişleňizde, dogun garnaşlaryňyzda bir kanun ýagdaýda eden ýetiren ziýanlary bilen baglanşykly tejribeleňiz bar bolsa, şolary paýlaşyp duruň, halka ýetirip duruň. Maysa diýen bir doganymyz, Maysa 123, Maysa 456. Döwletagy ýurdun içinde adam toplamaly. Hemme zatda wagty gelende oglan howlu bar, ýöne tuğdana diýen wagtynda bişerdi. Netip bolsa wagty gelende hemmesi bolar. Maysa dogan howlukma. Alzyran ölmez, alantan öler diye. Alansap ne bir adamlamyzy pida etmäliň, gaýrat edin. Merv fakt года 3 назад, когда назначили его, все удивились. Kimi? Fakt diye 3 ýyl mundan öň diye şonu diye wezipe bellenlerine diye hemme kişi diye gaty geň Allah hayran aldy diye. Kim barada söz bu diye Merv. Temaň soňundan, ortasyndan başlaman, başyndan başla düşünür, gaýrat edip.
Bidem düşüneli. Awa Aşgabatyň prokurory. Haýty prokurory Aşgabatyň. Şomy? Şu öňkü prokuror häzirki ýustisiýanyň baş prokurory şumy ýa Döwran diýilýän barada gurrun edýärmi? Döwran diýilýän barada. Da, hawa, kim barada? Merhaba, kim barada? Düşnüklesene gayrat et. Ha, melik kulüf bilen alaşykly, geň alynlar diýe. Hawa, bulam epesliğini berenden soň Aşgabatyň prokurory boldy. Ýene epesliğini berenden soňam Türkmenistanyň baş prokurory boldy. Başga görnüşde Türkmenistanyna hiç ýyly iş edip bolanok mümkin däl. Mümkin däl. Onuň men köprüden geçeýin, men işimi bitireýin, şoňa çenli aý şu rejimiň adamlaryna, rejimiň özüne ýalla kylaýyn, hyzmat edeýin diýip beýdibem ýaranyp bolanok. Beýdip ýaranjak bolabam hiç sady edip öz haram bähgitlerine de, söz verilen wezipelere de, hiç zatlara da ýetip bilmän, bilinmeýänligini biz hemmämiz bile gördük. Şoň üçin Türkmenistanyna esasy ýöreýän korrupsiýa konstitusiýasy, Türkmenistanyň korrupsiýa konstitusiýasyny alyp barýanlar inha şu ýanky ada agdalan sülçüler, prokurorlar, güýç gullyklarynyň işgärleri we şoňa meňdeşler. Birinji derejede şolar günäkär halkyň öňünde baş prokuroram diýe, gurban ulyň diýe nikasyz oglumyşyn diýe. Şu suratdakymy? Näetdiňiz aý? Bä. Ýöne sokuşyp danna ha? Gürreýlik. Gawat geleni dürtüp beripdir danna, şeýlemi? Bä. Has gowy diýe işgärleri diýe bilýärler diýe. Has gowy işgärler, has münasip adamlaram başa orna diýe. O bu diýe ujypsyzja birdi bir mal iş, ýani bir olar ýaly bir näme bir däli ýöne şonda da diýe. Sistemaň diýe bir mal işi kizijek bir nämesi diýe. Agzat. Ýöne şonda da mundu diýe alalar diýe. Şu başga prokuror bilen maglanyşyklym gurrun diýen bolmaly. Şol häki Kurtoy Döwran bilen maglanyşykly hiç göreneşden maglumaty bolan hiç kim ýokmu ka? Ha? Häzir Balkanyň prokurorunyň ornwasary bolup işleýän Oğul Türkmenistanyň Aşgabat şäher prokuraturasynyň ornwasary Annaglijew Döwran Täşmiradowicz öň ornwasary bolan Aşgabatyňky. Şu wagt Balkan vilayet prokuraturasynyň ornwasary bolup işleýärdi. Şu Kurtoy Döwran bilen baglanşykly maglumaty bolan gören eşden şuňa meňdeş habarlar, maglumatlar eşden hiç kim ýokmu kaby tomoşaçylaryň zatlaryň arasynda? Döwran ýa men bärde diýip çykarmy ka? Çykan Kurtoy bolsaň şolar ýaly. Gürleşeli. Inha
mehriban doganlar ýa-ni agdalanlar, kurtoýlar diýilýär. Şolaryň hiç birine hiç kim hiç zat edip bilenok. Şolar 2018-nji ýyldan bäri ondan öňem etip berler. Ýöne 2018-nji ýyldan bäri bular eýem guramaçylykly professional ýagdaýda edip gelýärler. Bütün şu Türkmenistanyň güýç edaralarynyň içindäki jenaýatçylykly işleri pul bilen ýapyp gelýärler diýär. Şolar ýankylar. Döwranam şolaryň ýolbaşçysy diýip aýdylýar. Göremzok, eşitemzok, ujundan tutup beremzok. Awa şoň üçin. Men niýe giç girdim diýe, şoň üçin diýe, şuňky temaň diýe, temany bilenmok diýe. Temadan habardar, temaň nämetinden diýe. Men öýdümde duran fonuň üstündäki nemeni okasaň, haty okasaň şo taýda ýazýar. Ondan daşaryn men ekranyň öňünde ýürüýte goýýan, girýän adamlar, giren madyna näme barada gurrun gidip oturanyny biler ýalyp, inha türkmeniň aşagyny göniýälim. Türkmenistanyň prokurorlarynyň guramaçylykly jenaýatlaryndan halk zeýrenýär. Olar kimler we haýsy wezipede? Stop Türkmen diktatura. Inha dur. Şo zatlar. Diokles halk ýurdu ele almasa, şoň ýaly zatlaryň yzy üzülmez. Halk saýlamaly özüne prokurorum, prezidentim, sudum, deputatam, hemme adam edilözi dolu gollayan goşulýar. Merhaba dowam edýär. Men näme sereder näme hemmesine birlaý gözüň geçirer, soňundan diýe anonim ýagdaýda diýe özüm diýe neme derniýe. Kömek et bilýän zadyň bolsa kömek ederniýe. Ömrüň uzak bolsun, merhaba. Onda mehriban doganlar, edi tomaşaçylar, şuňky halkdan gelen Türkmenistanyň prokurorlarynyň guramaçylykly jenaýatçylyklarynyň öňüne çekýän şol häki Kurtoy Döwran ýylanyň ýolbaşçylygyna 2018-nji ýyldan bäri professional ýagdaýda we uly meçgörde giňerimli ýagdaýda edilip gelinýän bikanunsuzluklar, jenaýatlar şolar bilen baglanyşykly, şoňa gatnaşan adamlar, şolaryň wezipeleri, zatlary, hemme zatlary halka ýetirli. Şu maglumatlar bilen baglanyşykly näýleli bolan ýa şoňa garşylygy bolan çyksyn öz tezisini, öz hakyky diýen dogrusy şul diýen maglumatyny bize ýetirsin ýa çyksyn kanalla görülesin. Hiç ýyly gurrun ýok. Biz bu zatlaryň hemmesi %100 dogry diýemdi. Bize ýetirilýän zady biz size berýär. Biz sizin şunu pikir edip görün. Biz sizin kelläňiziň içindäki haladinliňe produkta ertip goýýas. Salyp goýýas. Produktadan doldurýas kelläňiziň içindäki haladinliňi. Şol produktlary näme diýmeli, şondan näme bişirmeli? O zatlary sizin özüňiz etmeli. Hemme zada yetişmäge, hemme zady etmäge, hemme kişi bilen oturup gürleşmäge hakykatdan umagt ýok. Hakykatdan umagt ýok. Birazajyk wagtym bolsa, çagalanma, söýgümi sindirjek. Şolar bilen kelläme dynjanlarja. Galan wagtym diňe hak, hukuk, adalat Türkmenistanyň geljegi, Türkmen halkynyň geljegi şu belaweterlerden, oýnatgylardan, olaň hojoýnlaryndan, olaň ärlerinden, oýnaşlaryndan, şu zatlardan, şu haramçylyklardan, şu haram kampaniýadan, şu haram mafiýadan Türkmenistanyň döwletini we Türkmen halkyny halas etmek. Türkmenistan döwletini guppaý aljak edip bir halk respublikasy, halkyň bähbidini hemme zadyň öňünde tutýan bir döwlet, her bir watandaşynyň hiç hili geljek gaýgysy bolmaýan
bütün sosial haklardan, kepilliklerden üpçün edilen şuraya alakay hakykatdan bagtyar bagtly bir ýurdun watandaşy etmek, ana şondan soň onuň arkaýyn men pensiýa çykyp weltepi sürüp berjek çagalar bilen ele. Ýöne şoňa çenli durmak ýok, göreşe, zähmet çekmäňe dowam. Kim näme diýse şonu diýsin. Biziň näme iş edip bilýändigimizi eden işlerimiz subut edýär. Soňky nemelerem kommentariýalarymy dikkatiňize ýetirip, ähirwan doganlar şuňky efiri şu taýda jemlejek. Maýsa dogan ýa-da döwleta gepleşigi jemlemeseňiz, illeşlerimiz bilen soraw jogap alşaly. Siziň gepleşiňizi diňlemek hedil. Kommentariýa ýatsam jogap bereňiz şoňa begenýän. Halka hyzmat, hakka hyzmat. Biz şoň üçin ba. Biz şoň üçin baş üstüne. Merhaba dowam edýär. Näme diýýär по-туркменски не сразу выникаю по-туркменски надписи. Men ýa türkmençe ýazylan zatlary derrew diýe şolaň aňyrsy ýetip bilenmok diýende düşünýän ýöne derrew näme edip bilenmok şoň aňyrsy ýetip bilenmok. Ýani ýok, düşünseň bolýar, düşünýän sawol. Diokles bizde adam sylananok käbirleri kanaly ýaly hemme pikirleri diňleýäs. Söwünçden başgasyny diňleýäs diýe. Меров in кого-то можно? Как можно связываться, diye. Merv inha biziň şu e-mail adresimiz. Ulan arkaýyn habarlaşyp bilýär. Ýurdun içinden daşyndan hemme ýerden watandaşlarymyz habarlaşyp otyr. Oň daşyndan sosial mediada kasaplarymyz bar. Ola mina aşakda geçip duran lenta bar. Şo lentada bar. Şo lentadan özüň görüp bilýän. Türkmenim TV birleşik arada nokotçylyk hiç zat ýok. Türkmenim TV. TV'nin V'si orijinal TV nähili ýazylýan bolsa şol. Türkmeniniň W'si däl, iki goşa W'si däl, ýekece W, tek W. E-mail beligi gmail.com. Şu biziň aragatnaşyk saklayan poçta salgymyz. Merhaba. Näme şondan ibaret mehribanda bolýar şuňky gün ýaýlymyz. Türkmenistandaky jenaýatçylykly edenetdirlikler barada, öz gören eşdenleriniz barada, şeýlede öz başdan geçireniniz barada, hemmeti barada aýdyp duruň, ýazyp duruň, çykyş edip duruň. Bulan hemmeti biziň Türkmenistan Halk Respublikamyzyň duruşy bilen halkyň alyp barjak, halkyň häkimetinde boljak bir döwlet dolanýyş sistemasynyň taryhyna hökman orun almaly, geljek nesillerimiziň bilip gaýdyp şulara ýalaky haramçylyklar, elgençlikler, jenaýatlar gaýtalanmaz ýaly şundan habardar bolan ýaly hemme zatlary aýdyp şunu dokumentleşdirip goýmaly. Materialy öwürmeli. Şoň üçin sırlaňyzy, tejribeleňizi, bilýän zatlaryňyzy saklap bermeň, hemmesini paýlaşyň. Hökman biziň kanalymyz bilen paýlaşmaly bilen zat ýok. Ekranyna aýdylsa bolýar. Dogry görnüşde şol ýetik. Onda mehribanda bolanlar halkdan gelen
maglumatlary biz siziň dikkatiňize ýetirdik. Ýene bir gezek gaýtalaýan şu maglumatlar bilen baglaş kimiň näçeligi bar bolsa, email belgisi, şu email belgisinden habarlaşsyn, öz elindäki maglumatlary paýlaşsyn. Hawa. Şuňky biziň gurrumyz Türkmenistanda öz wezipesini hyýanatçylykly ulanýan prokurorlaryň guramaçylykly jenaýatlary we şo jenaýatlardan zirenýän halkyň wekilleriniň bize iýberen maglumatlardy. Olar kimler we haýsy wezipede biziň videomuza tomaşa etseňiz şo taýda hemmesiniň atlaryny, käbiriniň jikmejik maglumatlaryny hemmesini görüp eşitip bilersiňiz mehriban doganlar. Onda Türkmen Hereket adly Birleşen Türkmen Halk Oppozisiýa güýçleriniň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gepleşiklerine görüşýänçek goşsa bolan, iýjaňyz rahat bolsun. Amerika tarapdakylar siziň hem günüňiz aýdyn bolsun. Täze hepde hemmäňize şowurluk getirsin, mehriban doganlar, bereket getirsin. İşiňiz uğruna bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, hemişe görjeňiz gowy bolsun. Hawa gysga wagtda watanymyza dolanaryň, watanymyzda arzu edýän hemme maksatlarymyza ýeteliň, watanymyzy, döwletimizi öz elimize alalyň, halkyň häkimiýetine haramçylyklardan arasalap halalja bir döwlet guralyň. Onda köp sag bolun. Maýsa dogan ömrüň uzak bolsun, dilegleň üçin Allahan her bir dileň sowabyny toýlaňda müňläp gaýtarsyn. Allahan hawa toýda görüşelim, köp sag bolun, watanda görüşelim gysga wagtda. Ýene-ki efir duşluklarymyza çenli mehriban doganlar, Allah ýarynňyz bolsun. Habarlaşyp durun. Hawa aýdylmaýan hakykat hakykat däl. Bugün bolmasa-da ertir ýa bir gün biziň geljek nesillerimiz aýsyn biziň ina ata-babalarymyz tanış beşlerimiz onuň arnaşlamyzyň plany şolary alaky bir wagt şolary alaky taryhda ýyz galdyryp hakykatlar aýdyp gidipdir bize diýsin. Size sag bolsun aýtsyn, ýyzyňyzdan dowa etsin. Özüňiz görseňiz hasam gowy. Hawa. Şo günleri hemmäňiziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Ýene-ki efir duşluklarymyza çenli Allah ýarynňyz bolsun. Köp sag bolun mehriban doganlar.